İki hepde töweregi dowam eden hareketmeden soň häkimetler sebitleri büdjet işgärlerini mecburi paýta ýygyn mewsümine çekmek işlerini ýene güýçlendirýärler. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçylary birinji oktýabrda Lewap welaýatynyň habar berdi. Ýa-da Lewap welaýatynyň sebit merkezine häkimetler 15 sentýabrda ýygynak geçirip büdjet işgärlerini ýygymy işlerinden boşatmak barada karar kabul edipdiler. Şeýlelikde köp sany döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri, şol sany lukmançylyk edaralary, aragatnaşyk kärhanalary we beýlekler paýta mewsüminden boşadylypdy. Muňa garamazdan mugallimler ýygymy işlerini çekmeklik dowam etdirilipdi. 15 sentýabr gawatlary Mar welaýatynyň häkimligine hem ýygynak geçirilip talipleri we büdjet işgärlerini, şol sany mugallimleri çağılar baglarynyň terbiýeçilerini paýta ýygymyny äkitmedlik we olardan ýygym münasibetli pul toplamadlyk barada kararlaryň kabul edilenligi ma'lum bolupdy. Şonu Zatlyk radiosynyň sebitderdäki habarçylar bilen gurrundaş bolan köp sanly büdjet işgärleri garaşsyzlyk baýramynyň öňü süreçini häkimetler tarapyndan yglan edilen täzelikleri hoşarlyk bilen kabul edip şol bir wagtda bu ýagdaýyň wagtlyň bolmak ähtimallygyny alada beýan edipdiler. Şeýlelikde mejburi paýta ýygym mewsümi sebitderde köp sanly raýatlar üçin sehel pursatym bolsa sägini bu aralykda Türkmenistanyň 20 sentýabrda garaşsyzlyk güni bellenilip geçildi. 28 sentýabrdan başlap büdjet işgärleri ýene de köpçüliklerin paýta ýygymyna alınıp gidilip başlandy. Diýip habarçymyz ýekşenbe güni Lewap welaýatynyň maglumat berdi. Häkimetler mejburi zähmetiň wagtlyň besedilmegi boýunça 2 hepdelik hareketmäni yglan edenlerine ýurdun gowaçy meýdanlaryna raýatlaryň mejburi zähmetiniň peýdalanylýanlygyny resmi beýanatlar bilen boyun almadylar. Ýöne ýurdun sebitlerine mejburi zähmetiň wagtlyň besedilmeginiň halkara zähmet guramasynyň hemde Abaşanyň zähmet departamentiniň wekilleriniň Türkmenistany amala aşyrmagy meýilleşdirýän saparlary bilen ýylteşikli bolmagynyň mümkinligi bellenildi. Ýöne şu günler ýurdun günnäger sebitine raýatlaryň mejburi ýygymy işlerine çekilmegi gaýtadan güýçlenýär. Paýta ýygymy 28 sentýabrdan başlap öňküsinden de güýçlendi. Hepdäniň dowamında işgärleriň 30 götürümi paýta ýygymyna çekilýär. Hepdäniň ahyrynda şenbe we ýekşenbe günleri edara kärhanalaryň işgärleriniň ählisi 100 götürümi paýta ýygymyna hukmany suratda gidäýmeli diýip bir büdjet işgär Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary paýta meýdanlaryna baryp öýde işgärlerine gödäwçilik edýärler. Türkmenistanyň hökümeti ýyllar boýy insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar tarapyndan paýtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýär. Resmiler mejburi zähmet boýunça beýan edilýän aladylary reaksiýa görkezmeýärler. Şu ýyl Türkmenistan boýunça 580.000 hektar meýdany ekilen gowaçadan 1.250.000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gözeňine tutunýar. Häkimetler Ahal, Balkan, Lewap we Mar welaýatlaryna 9 sentýabrda, Daşowdy welaýatyna 15 sentýabrda ýygym mewsümine resmi taýdany girişdiler. Paýta mewsümine badylygy berilmeginiň ýa-da Zatlyk radiosynyň habarçylary şu ýyl mejburi paýta ýygymynyň odal görülip eşidilmedik derejede mewjudýanlygyny habar berdiler. Balkan welaýatynyň käbir sebitlerine ýygym mewsümi bilen baglykda hatda maşgala çärelerini, şol sany toýlary we sadakalary geçirmeklik hem dilden gadagyn edilipdi. Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlary polisiýanyň ýurtda bekanun galýan daşary ýurtlulary tapmak üçin geçirýän reýtleri sebäpli basyş astynda galýarlar. Bu reýtler köpleri gizlenmäge mejbur edýär we gazançdan hemde maddi taýdan özlerine garaşly bolan Türkmenistandaky maşgalalaryny eklemek mümkinçiliginden mahrum edýär. Türkmenistanyň gözleri çymyň raýatynyň köpüsi Türkiýede bekanun ýaşaýar we işleýär, olaryň käbiriniň dokumentleri hem kadar edäl. Türkiýede daşary ýurtly migrantlara garşy häzirki reýtler ýygyderli dowam edýär. Bu ýurtdaky çeşmelere hem türkmen migrantlaryna görä polisiýa her gün dürli kiçi we uly kärhanalary, zawodlary, fabriklary we restorandary barlaýar, hem de bekanun işleýän daşary ýurtlulary gözleýär. Migrantlara garşy göreş güýçlenýär. 20 sentýabrdan bäri türk polisiýasy zawodlara gidýär. Restoranlaryň aşxanalaryna baryp görýär we ol ýerde işleýän migrantlary tutsak edýär. Migrantlar derrew deportasiýa merkezlerine äkidilýär. Diýip İstanbuldaky çeşmeleriň biri 1 oktýabrda gurrun berdi. Türkiýedäki türkmen raýatlary häzirki wagtda öz ýaşaýan ýerlerindäki köçelerde öz watandaşlaryny görmegin gaty kyndygyny aýdýarlar. Ýurtda ýaşamaga resmi ruhsady bolmadyk migrantlar gizlenýärler we işleseler de muny gaty gizlin edýärler.
Türkiýede zähmet çeken Türkmenistanyň raýatlarynyň köpüsi bir kanun galýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň habaryna görä, ýurtda 200 000 golay türkmen raýaty kanun esasynda ýaşaýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň şu ýylyň 14-nji sentýabrynda çap eden maglumatyna görä, bu ýurtda Türkmenistanyň 198 000den gowrak raýaty kanun esasynda bolýar. Deňeşdirmek üçin geçen ýylyň sentyabr aýynda ýurtda hasap alynan türkmen raýatlarynyň sany 230 000den gowrakdy. Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlarynyň hakyky sany bolsa has köp adam hukuklaryny goraýjylaryň hem gararsyz çeşmeleriň maglumatlaryna görä, Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň sany 1 million adama ýetip biler. Türkiýe 15 ýyllap türkmen raýatlarynyň köpçülik bolup baran ýurdudy. Bu ýurda wizasyz giriş geçen ýylyň sentyabr aýynda ýatyrylypdy. Daşary ýurtlar babatynda migrasiýa düzgünleriniň güýçlendirilmegi Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýede galmagyny gasam çalşanlaşdyrdy. Türkmen häkimetleri we döwlet habar beriş serişdeleri türkmen raýatlarynyň migrasiýa meselesi hakynda maglumat bermeýärler. Türkiýe bir kanun migrantlara garşy şu ýylyň iýul aýynda giň gerimli reýtlere başlady. Netijede möňlerçe daşary ýurtly şolsandy Türkmenistanyň raýatlary saklandy hem deportasiýa edildi. Türkmenistandaky çeşmeler türkmen migrantlaryny öz ýurduna eltmen kadalarynyň üýtgenligini we deportasiýa edilýänleriň indi transport çykdyjylaryny hem öz hasabyna üçin etmäge mejbur boljagyny aýdýarlar. Türkmenistan raýatlaryny Türkiýeden deportasiýa etmek üçin indiki uçurlar mugut bolmaz. Migrantlar bilet satyn almaly bolarlar we watanyna aşmak üçin çykdyjylaryny tölärler. Dip Aşgabatdaky çeşme anonimlik şerti bilen gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, munyň sebäbi deportasiýa edilen raýatlary ýurda getirmek üçin türkmen hökümeti tarapyndan keshitlenen kwotanyň dolmagy bilen baglanşykly. Awgust aýynyň başyndan sentýabryň ahyryna çelinne Türkmenistany Türkiýeden 2500 töweregi raýat getirildi. Seýlelikde türkmen howa ýollarynyň deportasiýa edilen raýatlary getirmek üçin berilen kwotasy dolduruldy. Dip çeşmeýdýär. Azatlyk radiosu ýagdaýdan habarly çeşmeleriň beren bu maglumatlaryny türk we türkmen migrasiýa gulluklarynyň wekillerinden resmi taýdan tasdiklap bilmedi. Bu aralykda adam hukuklaryny goraýjylar Türkiýedäki migrantlaryň hukuklarynyň bozulýanlygy barada habar berýärler. Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä, Türkiýede başpina soraýan türkmenistanlylar öz watanyna meýletin gaýdyp barmak baradaky kagyza gol çekmäge mejbur edilýärler. Deportasiýa merkezlerinde saklanýan adamlary zor bilen ýurduna uğratmak meselesi 19-njy sentýabrda İstanbulda Türk adam hukuklaryny goraýjylaryň hem aklawçylarynyň ýygnagynda hem aralanyp maslahatlaşyldy. Biz hatda ol ýerde saklanýan müşterilerimiz bilen habarlaşyp hem bilmeýäris, nire edilendigini, nirededigini bilmek üçin birnäçe hepde gerek bolýar. Tuzla deportasiýa merkezine barýarys, şol ýerde müşterilerimiziň bardygyny bilýäris, hem ol ýerde onuň Konya edilendigini aýdýarlar. Ol ýere baranmazda onuň Van şäherine iwerilendigini aýdýarlar. Köplenç müşterilerimiziň aklawçylara garaşman deportasiýa edilýänligini hem bilýäris diýip Türkmen Helsinki fondy Türk aklawçysy Gülden Sönmeýäze çetirlýär. Türkmen migrantlarynyň problemalary bilen iş salışýany Gülden Sönmeýäziň şol ýygnakda aýdyşyna görä, ol 30 ýyl bäri kanunçylyk işleri bilen meşgullanýar, emma beýle kyn prosese hiç wagt duş gelmändir. Türkmen Helsinki fondunyň birleşýäli Türk aklawçylary adamlaryň razylyk bermäge mejbur edilmegi ýetatynda deportasiýa edilmegini ören kemsedici adlandyrýarlar. Olary ýurduna meýletin gaýdýanlygy hakynda şertnama gol çekmäge mejbur edýärler. Hatda haýsydyr bir jinaýat bilen baglanşykly bolmadyk adamlar hem jinaýat edenler ýaly deportasiýa edilýär. Biz deportasiýa merkezlerinde öz janyny kast edişlik wakalary barada da eşitýäris. Ýöne muny tasdiklap bilmeýäris. Adam hukuklary boýunça komissiýa bu wakalary öwrenmeli hem derňemeli. Bu ören çynlyky aýplamalardyr diýip Türkmen Helsinki fondy Türk aklawçysyny çetirlýär. Türkmen medeniýeti 1-nji oktýabrda Türkmenistanyny Arkadag medalinyň döredilendigini habar berdi. Bu medaliň döredilen wagty ýurtda Nowatdaky halk maslahatynyň geçirilmeginiň we prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň gahrmanynyň adyň dakylmagynyň ýa-da gawat geldi. Synçylaryň käbiriniň pikirine görä, bu halk maslahaty Serdar Berdimuhammedowyň şahsiýet kultuny resmi badalga bermegiň sahnasyna uruldy. Azatlyň habarçylary ýerlerden bu iki wakanyň şeýledi. Halk maslahatyna Serdar we Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýry-aýrylykda sözlän ýöne manlary ören meňzeş sözleriniň gazanylan üstünlükler diýilýänleri wagt etmäge bagyşlanan mejbur çareleriň galan ýerinden dowam etdirilmegine bir tutarlyk bolanyny habar berýärler.
Halk maslahatynyň soňra welaýatlarda türkmen telewizionyasy üçin ýergiderli ýygnak geçirilýär. Bu ýygnaklarda telewizionyada onlarça ýyl bäri gaýtalanan sözler şol bir wagt gaýtalanýar. Dip habarçy aýtdy. Türkmenistany maksus bolan syýasy köpçülik çäreleriniň ählisini bolşýaly. Ýygnak geçirilýän jaýlary köp adam edip görkezmegiň ýeketek ýapyşalgasy büdjet edaralarynyň işini ýitirmekden gorkýan işgärler bolup durýar. Olar adat bolan mezurlugy ýok diýip bilmejek raýatlaryň ilkinji hataryny ýa. Habarçy bilen töhwetdeş bolan bu jedişgär adatça bolşýaly öz çağırılan çäresinde yalan ýaşyryk sözler bilen çykyş edilendigini görüň berdi. Radionyň töhwetdeşiniň aýtmagyna görä, bu çäre diňe telewizyon üçin taýýarlanylýar. Onun ýygnaga gatnaşan yalançylygy gören adamlarda nähil pikir döretjek bilen gadaklanýan ýok. Çekiş başlamanka zalda oturan adamları gaýta-gaýta yerlerinden turup hamala sahna biri çykany edilşýäli, olaryň ellerini şowhuny çarpmaklary buýruldy. Bu hereketleri birnäçe gezek gaýtalatdylar. Dip Büdjet işgär aýtdy. Öňki ýyllaryň tejribelerinden belli bolşýar, mezur çäreler ýürüý tebellenen rejissorlaryň işläp düzmegine we oňa gatnaşçylary berk daramagyna geçirilýär. Megerem şu hili ýagdaýlaryň ýazgy edilmeligi üçin çäre gatnaşýanlaryň telefonlary hem öçürdildi diýip adatlygy bolsun maglumatda edilýär. Adatlygyň habarçylary propaganda, wagt çäreleriniň diňe telewizyon üçin gurulýan ýygnaklary däl. Mekteplerde okuw sagatlaryna hem barha güýçlendirilýändigini habar berýärler. Mekteplerde okuwçylara Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny gahrman atamyz diýip tutmagy öwredýärler. Onuň ýazan goşgularyny ýat tutup sapakda aýdyp beren okuwçylaryň geljek çäreklerdäki bahalarynyň ýokurlanjakdygy aýdylýar. Dip habarçymyz gurulňdaş bolan enatalaryna salgylanyp habar berdi. Şol wagtda radionyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurlaşan sada adamlaryň aýtmaklaryna görä, olar telewizionyada ýygnaklar barada berilýän gepleşikleri görmeýänliklaryny, dinlemeýänliklaryny aýdýarlar. Sada halkdan ýygnagy gördüňizmi diýip gazaklanıp sorap görsek, hiç bir adamyň ýygnagy gazaklanmasy ýok eken. Ýygnaga wagt sarp edeniň peýdasy ýok. Hiç ýygnak biri-birinden tapawutlanmaýar. Şol bir gaýtalanýan zatlar diýip radionyň söhbetdeş aýtdy. Synçylaryň, raýat aktivistleriniň we hökümet tanqyçylarynyň köpüsiniň pikirine görä, türkmen telewizionyasy üçin gurulýan mejlisler, ýygnaklar we şol bir wagt sözleriniň gaýtalanyp lenjedilmegi, bayramçylyklara gabat paýlanýan orden medallar öz-özüň arlamakdan başga zat däl. Olar ýurduň ösüşine, halkyň awadançylygyna hyzmat etmeýär.